Bayram var. Tiyagat. Takmaya durumumuz sağol tağarat kalkıp dörtmez var yani. Türkmenistanda Rusya Federasyasına gitmek için Türkmenistan'ın hakimiyetler tarafından Türkmen vatandaşlarına Rusya'nın vizasını almakta yürütüğü yenilikler döredilip başlanıldı. 2024 yıldan başlap Türkmenistan'da Rusya Federasyasına iş maksatlı ya da oku maksatlı giden Türkmenistanlıların sany geçenki yıllar bilen deňeşdirilende bir näçe esse ýokarlandy. Ýokarlanmagynyň sebebi Türkmenistan'ın jenaýetkar hökümet tarapyndan bilkaslaýyn Türkmen vatandaşlaryna garşy giýirilýän çäklendirmeleri we baskylar sebäpli ýurtda ýaşap gazanç edip maşgala eklemegiň şertleri hasda agyrlaşýandygy sebäpli. Şeýlelikde bu kyn şertlerde çäresiz galan halk çözümi daşar döwletlerden gözlemek mecburiyetinde galýar. Türkiýe döwleti Türkmen vatandaşlaryna garşy wiza rejimini girdenden soň ozal gazanç etmek maksatly Türkiýe döwletine gidýän türkmen halky häzirki wagtda söwüş bolmasyna garamazdan Russiýa Federasyasyna köpçüliklerini akyn edip başladylar. HSM habar kanalymyza ýetirilýän habarlarda aýdylyşyna görä, häzirki wagtda Türkmenistanda işçi migrant bolup Russiýa Federasyasyna gitmekçi bolýanlara welaýatleriň merkezlerinde ýöreýte hususy kampaniýalar döredilip, bu kampaniýalar bir näçe Türkmenistanly watandaşlaryna işçi wizasyny aňsat ýagdaýda almaklaryna kömek edip, köpçüliklerin Russiýa döwletine gitmeklerine goldaw berýändikleri habar berildi. Russiýa Federasyasynyň çäginde öňden ýaşap zähmet çekýän türkmenistanlylaryň köp böleginiň häzirki wagtda bellilen möhletdäki wizalarynyň möhleti dolan watandaşlarymyz Russiýanyň polisiýa işgärler tarapyndan saklanylyp, agramly bölegi Moskwanyň töweregindäki şäherlerde ýerleşýän yzyny uratma merkezlerinde tutulýar. İçeride yatan vatandaşlarımız wagtynda Türkmenistana deport edilmän, Rus polisiýalary tarapyndan kemsedilip, olaryň mertebelerine degilip eziyet çekdirýändiklerini içeride yatyp çykan vatandaşlarymız bize gürrüň berdiler. Olaryň aýtmaklaryna görä wagtynda deport bolmagymyz üçin Moskwadaky Türkmenistanyň ilçihanasyna telefon edilmizde, olar telefonlarymyza jogap bermeýärler. Polisiýa işgärler tarapyndan ilçihana habar berilse-de, barybir olar biziň halymyzdan habar almaýarlar. İlçihananyň işgärleri içeride yatan türkmen vatandaşlaryna kömek etmeýändiklerini bilip Rus polisiýa işgärleri bilkaslaýyn biziň mertebämize degip bize garşy söwünçli sözlerini ulanyp, bizi adam hataryna goýman kemsedip eziyet çekdirýärler diýen vatandaşlarymız häzirki wagtda Russiýanyň yzyny uratma merkezlerinde takmynan 1000 ýakyn türkmenistanlynyň bardygyny, olaryň içinde türkmen zenanlarynyň kem bardygyny sözleriniň üstüne goşdular. İçeridäki polisiýa işgärleriniň köpüsi Rus Ukraina söwüşine gatnaşmaklaryny we söwüşe gatnaşanlarynda köp mukdarda aýlyk günlük tölenjekdigini onandyrjy ýagdaýda teklip edipdirler. Ýöne olaryň tekliplerini hiç bir türkmenistanlynyň kabul etmeýändigini aýtdylar. Türkmenistanyň jenaýetkar hökümeti bolsa, Russiýada söwüşiň bolup durandygyna garamazdan, Türkmenistanyň watandaşlaryna köpçüliklerin Russiýa Federasyasyna işçi migrant bolup gitmeklerine ýeňillikler döredýärler.